Selamun aleyküm. Arman. Oo. Kanalım dine jalı alan sonra. Bu selamun aleyküm. Canın sağ mı? Ben beýleki efirlere baraýsam kamay, men açwa mihmanalywa bilemok. Geçenki taparam ýöri toşa maksatly bir TikTok'da 3 gün efir açyldy, ýaňy bir mihman aljak günmedem. Intaki saat ýok ýerinden hasaňyz engellendi dik gelýär. Yani bizim şu atlamada etmegimiz islanoklar belki. Yani kapitalist güçlerim islanok bolup biler ya da alalaşan bolup bilerler. Onda siz edin bizim adımızdan. TikTok sen aç onu men adımdan efiri. Özüň aç, özüň görüş, Türkmenistan üçin, halk üçin. Ya bizim halk üçin biz burada desek bizimkine yapýarlar, sukalar derre var. Özlerim hiç sat gurlanoklar. Ya Türkmen halky şol çumo gıllygyny aktyryp ýören ýalak bolup gezmelmika ömrüni. Hawa zatlar gymmat, durmuş kyn. Türkmen halky diňe şonu ýar bolup gezmelmika dünýäde. Yani siziň maňlaýyňyzda şonu ýazdylarmyka adamlar. Belkim siziň maňlaýyňyzda sizden soraşman ýazyp oturanlar bardyr, ha? Siziň maňlaýyňyzdan näme ýaşamalygyňyzy, nähilek durmuşda ýaşamalygyňyzy, gorkup ýaşamalygyňyzy, pastaýan hakyňyzy ýdirip gyllygyňyzy aktyryp ýören bir halk bolup gezmeňizi ýazanlarlar. Daway pozolyň adamlar şu zatlar onu. Daway pozolyň ýani. Daway öz kysmatymyzy özümiz ýazalyňla, başgasy bir ýazmasynla ölsegem, ýalňyşsagam, näme etsegem şu ýolda özümiz ýazalyň. Ihtiýarymyz elimizde, watandaşlar o. Dowrda adamlar. Goý başgalar bir ýazmasyn, başgalaryň ýazan kysmatyny ýaşap bir ölüp gitmäliň bolmanda. Ýazsak özümiz ýazalyň, ýalňyşsagam özümiz ýalňyşalyň, ziýany ýok. Zato özümiz etdik, özümiz. Ýene özümiz etdik. Zato bir haramzada rejimiň bize daşary ýurtlarda sürgün edip, sergezan edip, şoň nemesi boýunça ölüp gitmeýär zato. Ýa-da belki kapitalist güýçleriň, feodal baýlaryň islen durmuşyny ýaşap şolonky ýalak ölüp gitmeýär zato. Ölsegem ne özümiz ýazalyň daha öz ajalymyz o näme ony. Ana görüşüňiz ýaly adamlar ýani men näçe firma kanalym ýapýarlar. Biz duramyz owa. Mende nähil gahar bolmaly ki içimde 5 ýyl geçdi sowaşmanlar ýani. Nähil gahar birikipdir men içimde demek ki. Özüňize motor pikirediň diýmek ki ýani efir açmadyk bolsam, YouTube'a şulatlary etmedik bolsam, derdimi aýtmadyk bolsam, bu den gahar gazaby içimde saklan bolsam, kim bilýär näme derdim men özüme. Vatandaşlar ýani. Özüme ýany derdim belki. Şoň üçinem gahar kapyr hawa ýana yer gelende gaharyňam görkezmeseň bolanok. Çünkü sağına seyredýän stena, çepiňe seyredýän stena, öňe seyredýän stena, ýydyňda stena. Onu gaharyň görkezmeli bolsaň, soňa 4 tarapyň stena dik goýdy. Ve şu haramzada 4 tarapymyzy stena edenlerim arkasynda durdular. Olaň arkasynda durdular.
şolun kemçiliklerini görmezligim arkasında durmak, hökman şeydip gollamak däl ýani. Hökman gollamak däl. Görmezlige gelmek misal üçin. Häzirki Ýewropa döwletleriniň gün watar döwletleriniň edişi ýaly görmezlige gelmek ýani. Türkmenistanyň edýän zatlaryny görmezlige gelmek hem gollamak. Bizem göresimiz gelýär ýani açyk bir tankil edilenini şu Türkmenistanyň bir duýduruş berilenini, bir şu hökümetiň birini gulawyny çekenini bizim hem göresimiz gelýär ýani. Bizem şo ýurtda ýaşaýas. Bazajyk bir neme diýän bolsaňyz bir çekin gulaklaryny bar. Näme üçin siz bolýar? Sen içki siýasatyň bilen işim ýok. Göne sen näme hökümetmi, sen mafiýamy, sen adamlar gaçyrandan soňam dirimi ölümü näme diýeni aýtman ýörenmek tam bir gepler sen aýyň bolman. No, sen hökümet bolýan bolsaň. Dogry watandaşlar. Ýalňyşmy men aýdýanym. Muňa da garmaz gelýär elbetde. Görmezlikden gelen bolýarlar, köp zady. Arkasında şu durmakdyr da şolam hökman alkışlamak, alkış tutmak gerek gelir ýa barıp eli bilen gysyp, elini gysyp maladis diýmek gerek gelir ýani. Teröristin ýanyna durýanam teröristdir ýani. Ýalanmy watandaşlar? Häzir siziň biriňiz dünýäde gözlenip görülen bir ağır haramzada bir terörist bilen salamlaşsaňyz size nämedirler? Sırada polisiýa çağırır. Sen näme muň bilen näme gatnaşyň bar? Näme üçin bir ýazyşdyň? Näme üçin jaňlaşdyň diýip. Indi siz maňa aýdyň Türkmenistanyň prezidentiniň ataly oglunyň edip ýören işleri teröristden nämesi tapawutly? Aýdyň any? Terrorizmdir da. Terrorizm näme manysy näme watandaşlar? Men size şonu düşündireyim. Terrorizm kanundan daşary ýagdaýda halky gorkutmak, birini gorkutmak. Gorkutup öz diýenini etdirmek. Kanundan daşary ýagdaýda. Yani kanunun tertip düzgününden daşary ýagdaýda gorkutmak terrorizmdir. Siz telefonuňuzy barlayan bolsa terrorizmdir şol. Sizi internetiňizi girýäňiz diýip polisiýa çağırlayan bolsaňyz terrorizmdir ol. Çünkü Türkmenistanyň kanunlaryna ruhsat berilýär o zatlara. Şoň üçin adamlar men şu hökümetiň öňe bir terörist, ýöne şular gollaýanlaram terörist. Ol halkyň içindäki adam bolsun, ol tapawdy ýok. Ýöne bloger bolsun, tanalýan bir aýdymçy bolsun, tapawdy ýok. Teröristi gollaýanam teröristdir. Terörist bolmayan bolsa, Alişer Abdulla, Farhat, Malik, Murat Düşemow, Altı Düşemow, belekiler näme bolanyny aýdyň da ho. Näme bolar, ýerde saklaýaňyz, näme diýäňiz? Näme üçin olar advokat baryp bilen okýanyna? Näme üçin o advokatam daşy aýym muny ýokary kadyet çözýär, biz çözüp bilem dok, biz bular ýaly temalarda goşulyp bilem dok diýär. Advokatyň diýmeli sözümi şol. Diýde Murat Düşemow'da. 3-4 aýlap ejesi gözläp gezdi. Näçe wagt, nirde men oglum? Näme etdiňiz? Terrorizmdir da şu. Näme onda şu zat? Terrorizm däl bolsa. Berdi Muhammedowlar, siz terörist, men siz aýdaýyn. Siz terörist. Siz kanuny hormat goýan adamlar bolsadyňyz, siz halky kanundan çykyp gorkutmazdyňyz. Siz öýüne polisiýa uğratmazdyňyz. Siz el avtomatly ol, dağdaky teröristden tapawdyňyz ýok. Şolaram gorkutup öz diýenini etýärler, etdirýärler, siz hem şeýle. Halka gorkutup öz diýenini etdirýäňiz. Sizin hiç haçan teröristden tapawdyňyz ýok. We şu döwlet bilen, şu hökümet bilen salamlaşyp, elini gysyşyp duşýan Ýewropa döwletleri siz hem terörist. Siz hem terörist. Näme üçin onu bir gedejik gürlääniňiz eşdem doklay? Ya size pul verseler bolýarmy? Size gaz verseler, neft verseler bolýarmy? Size şu döwletiň çiň malyny verseler bolýarmy? Galan zat hökmanam dämi? Onda siziň näme adam hukuklaryna hormat goýduňyz bolýarmy? Siziň kanunlara hormat goýduňyz bolýarmy? Şonuň üçin adamlar meniň pikirimçe
bizim Türkmen halkı öz göwüni özü kesmeli. Biz Türkmenler öz göwümizi özümüz kesmesek bolanok adamlar. Men iktisadiyet boyunça bilim alamda Türkmenistan'ın kemçilikleri sırada gördüm. Bilim alıp gören durumda gördüm. Dedim. Şular ýalam edip bol, yani Kenan Han, şu döwlet näme, şulam döwlet, ne şulan halkam halk. Hawa. Bolmayan da narkotik ferişteleri, hawa, şonu ýazatlaryny bulurda da gadagan, bizde gadagan bolşýaly. Ýöne näme üçin bizde gadagançylyk san has köprek de bulurda azyrak. Bularyň banklar etmeli işini edip dur. Bularyň telewizorlar etmeli işini edip dur. Jurnalistler etmeli işini edip dur. Danym näme üçin biziňki etse bolanok. Näme üçin biziňki etse bolanok diýilen düşünje gelýär. O, näme üçin bizde adalet pulu satylyp başlandy? Näme üçin jaň esasyny planyny basmaly diýildi bolly? Murat Düşenfiň videosunda var watandaşlar. Murat Düşenfi çağıran sudya maňa diýär, seni diýär, ya basmak ya da sana basmak ya da diýär jerime töletmek tawşyrly diýär. Sudyaň diýmeli sözüm şo watandaşlar. Ananmayan olsaňyz Murat Düşenfiň Rus harflary bilen ýazanyzda Kiril harflary bilen YouTube kanalyna videosyny dinleň. Murat Düşenfiň şol sudyaly balak çykardyň videosyny dinleň. Şo taýdaky sudýanyň diýen sözlerini dinleň. Maňa diýär, men niýe sana ýagşylyk etjek diýär. Sana diýär 150 manat jerime töleçek. Bolmasa men sen universitetga basmaly diýär. Maňa tawşyrly diýär. Men sana ýagşylyk etjek inim diýär. Yani Türkmenistan'na sudyalar eli kelepçeli, eli naruşnikli vatandaşlar. Sudyalar eli naruşnikli. Yani bir ýurdun kazysynyň eline naruşnik ba adamlar. Siz o kazyda näme garaşýaňyz? Bir ýurdun kazylary eli naruşnikli. Siz şo ýurdun kazylarynyň adalatly kanun çykarjanyna garaşýaňyzmy? Ýok. Diýmek, eger bir ýurdun kazylaryny eline naruşnik takyp bilen bolsa, beýleki organlary eline naruşnik ýokdur diýýäňizmi? Olaryň belleri bagly. Soňra biz birimizden urşup aýlanýarys. Bu zatlary bize gurnaýançy Berdi Muhammedowlar. A biz bolun kazylar bilen, polisiýa bilen, milli howpsuzlyk bilen hemme birimiz urşup aýlanýarys. Bir sanak bankaň içinde gyzyl garynjalar we gara garynjalar diýär-de. Çeýit bankan çaýkaýan bolun ikisi bir ýöle urşup başlaýarlar diýär. Garalar diýär bunu gyzyllar etdi diýip pikir edýär diýär. Gyzyllaram bunu garalar etdi diýip pikir edýär diýär. Aslynda bolun şo bankany kim şeýden bolsa diýär, şol etdi diýär. Inni Türkmenistanyň içinde şeýdip bizi birimize iýdirip oturan haýyn dönük düşmanlary biz özümüz aýyrmasak Fransuzlar gelip aýyrmalymy? Ya nemisler gelip aýyrmalymy? Ya Gallandlar aýyrmalymy? Ya Şotlandiýaň adamlar gelip aýyrmalymy? Ya Şwedler aýyrmalymy? Kimler görüşmeli? Ya Kazaklar, goňşular, Azerbaýjan, Özbekler gelip aýyrmalymy? Kim aýyrmaly adamlar? Biz etmesek, sen etmesen, biz etmesek. Hemmemiz bir sebäp özümüzi tapsak. Etmejek adam sebäbini ýaman çalt tapýar sebäbi. Hemen edesin gelen okmy? Ay heleğim goý görmedi diýip bilýän. Ay men başlygym goý görmedi diýip bilýän. Ay men işimden kowulasym gelmedi diýip bilýän. Başly bahana känna, yani. Ay men ýaşasym gelýär diýip bilýän. O. Bahana kän. Korkma üçin bahana kän watandaşlar. Wa aleyhisselam, hoş geldiňiz. Komentarlara kän gurlawa Türkmen Instagram'da watandaşlar şol menne şu ýola çykanymdan bäri, iň başdan bäri gelen enlik. Şoň üçin ýalňyşam düşünmäň. Okamok yani. Anfadan hat Instagram'da. Çünkü o wagtlara hasam garalama kampaniýasyny ýürüdýärdiler, aşakdan ýazmak söýükmek.
Okamok, şoň üçin hem ýalňyş düşünmem. Inni biz etmesek, sen etmesek, Nurişka Pahir'in aýdyşy ýaly, sen o şarpygy iýmesen, men iýmesem, ha o şarpyk da näme, universitetde da bir şarpyk çağırıp neriň oýnatalaram bir şarpyk diýip hasaplap bolýar. Awa, türmädiklerim bir şarpyk diýip hasaplap bolýar. Indi biz şo şarpygy iýmesek da. Awa, kim ýagtyrtmaly bu garanky jahany? Nesip edenden niye maňa diye şu jaga şükürlen zatlam üçin bir şarpym ýerin niye? Pahirjik ýolum gitdi, dünýeden ötüp gitdi, ýatan ýere ýatyp boldy. Şo taýda da gowy zatlar aýdýan zatlarynyň köpsüni bu zatlary diýe telewiziýalardan eşitmersiňiz diýe. 2000-nji ýyllaryň gurulmagy şu. 2000-nji ýyl barmy aramyzda? Bardyr 2000-nji ýyl dünýä inen 2002, 2003 wadyr, 4 wadyr şu wagt aramyzda. Sizleriň tek dünýä gelmäkäňizden bu görüş bardy. Ýöne biz şu halka gijem bolsa düşündirjek bolýas. Meniň äli işini özüm Talip hoş geldin goýmaýarlar. Men efir alyp bilem, ok diýişim ýaly zamokda dur, nemeler. Yarım saatlyk efiri açandan soň bolýar diýe. Yani 3 gün. Geçenki yarım saatlik 3 gün açan efirime vatandaşlar intak efir açmakam bir bilen tursam blog. Yani TikTok blog edipdir ve gaharym gelýän zady bize şu zady etdirmek isleýän oklar. Düşünýän bolýar. Haos bolmagyny bizem isleýämiz ok. Yani ýurdun içinde haos, grajdanski wayna, o birek nemelen bolmagyny isleýän ok. Ol diňe bir döwletiň goşulmagy esasynda bolup biljek zat. Bir döwlet goşulsa bolýar. Men döwletleriň şoň üçin goşulmagyny isleýän ok. Ýöne päsel bermegine isleýän ok. O siz päsel berip oturýarsyňlar şu wagt. Bizleriň efir açmamyza, görüşmegimize de ýol beresiňiz gelen ok. Sırada TikTok'lamyzy, blog edýäňiz, YouTube'da ha ol juma çürüň videosyny jalyp edip men zamyçanya geldi vatandaşlar, men o zamyçanyaň üçsünem düzeltdim. Şu minut aralykdaky nemeleri privacy content dik gelýär jalyba. Yani şahsy nemeleriň görkezilmegi dik gelýär ki o taýda ne pasport bar, ne öýüniň adresi var, bir ýüzi bar vatandaşlar. Şoň üçin YouTube şu wagt meniň videomu aýyrdy. İkinci kanal açtım Nuran'la diýip o taý ýükledim, ona aýyrdy. Şu wagt 47 minutluk şol ulyň video var, oňa da gelip oturýar. Plan minutlar arasy, o düzedýän men ýüzüni bulanyklaşdyrýan diýen arasyndaky minutlardaky bolun. Aýryk göwerýärler. Sen men ýok, aýryk göwerýärler. Ha biziň hukumymyz türkmen halkynyň hukuky vatandaşlar. Ýöne menden saňa barynça hukumymyz we vatandaşlar. Näme üçin? Çünki biz şuna üçin aýaga galmadyk. Şuna üçin birleşmedik. Bir-birimiz üçin istifade etmedik. Bir-birimiz üçin ýanyna durmadyk. Sag bolsun şu wagtky meniň daşdurumdaky aktivistleriň hemmesinden Allah ýalkasyn. Mundan öňküler çürükdi men üçin. Onuň öňküler ýani özlerini o özler gowulýa. Awa kim özüne çekse çeki bersin. Diýmek şu özüne çeken hem şoň içinde ady wadyr. Biz häzir näme de olsa istifade edýäs biz bir-birimiz üçin. Öňkülere men istifade etmäne me öwredi bilmedim yani. Saňa bir zat bolsa sen jogap ber, oňa bir zat bolsa sen jogap ber, boldy. Awa dost diýip oturanyň saňa agent diýip oturan bilen efiri diýip otur bir seretseň. Oho sen oňa ilki bir düşünş, gepleşdir, men muňa bilen aram gowy. Ýok. Menem çydyk göwerdim adyny şey diýip çyk. Alnymda şey diýip çydyk göwerdim. Owa. Rastak meniň şonu ýaljagam gadrym ýok bolsa, siziň hem meň durmuşymda ýeriňiz ýok diýdim-de çydyk göwerdim durmuşymda. Çydan adamlarym hem gaýdyp ýüzüne seretjek aladam ýok. Çünki ýagdadym yani hakykatdan hem intak dostluk, eginleşlik, birek ýanyna durmaklygyň nämedigini düşünmändirler. Inni mesele esasda
şu Türkmenistan'la ina şu oğudan nepeyal türmeler var ve bir giden adamlar şu türmede otur vatandaşlar. Ina köpüğünüz belki meni şu lefiri yılcacık öňüzden çay başında, kofe başında oturup çıkıyor. Neme başında, iş wagtynda ýa-da bir priýatny, udobny wagtda dinleýänsiňiz. Yani biziň eginleşlemizden köpüsi Türkmenistanyň türmelerini ki biziň eginleşlemden daşaram haksyz we adalatsyz ýagdaýda türmede oturanlar bar. O taýda 10 ýaş adamlyk ýerde 30 adam ýaşaýar. Soğuk diye, ama naharları goğdel, tüberküloz keselleri var diye Ruslar matif paylaşıplar. Türmelerde tüberküloz keselleri, inçe kesel, yokunç keseller, o öykön keselleri. Bular ne etmeli adamlar yani? TikTok yok ellerinde, ya internet yok, ya bir hakkını ardan aydıp bilecek adamlar değil. Bular ne etmeli adamlar? Siz hem şoňa düşseňiz de Allah gorasyň bir saýy sebäp bilen düşseňiz bolanyň siziň aýtjak goýjak zadyňyz ýok o taýda. Siz intak swobodada ka aýdan ýok çünki. Yani swobodada gezip görseňiz belki köpüňiz Ýewropadan görýäňiz, Amerikadan görýäňiz da şu taýdan gürlemän kellesi zamanyň içinde seni türmäge basmak ýaman hedel Türkmenistan üçin. Çünki sen Türkmenistanyň türmesinden näçin bol sesini çykarjak adam däl. Seni Amerika goýberenlerine sen agyzyň açyp gözüň açyp bilmänsiň sen. Owa. Onsoň diktatura nädip ýykylsyn? Bular ýaly adamlaryň köplügi bolanmagy, köp bolanmagy. Nädip ýykylsyn bu diktatura ýa-da adalet näme? Ýykylman geçsin diktatura. Adalet nädip gelsin? Bar döwlet diktatura ýöne adalet hem bar. Öz halkyna seredýär. Yani Birleşen Arap Emirliklerini kiyalak diktatura gelsin başımın gözünün üstüne yeri var ho. Meni şu Araplar yalak edip hakkım, hukum, adaletim olsun, baylığım olsun sürünüp görmeyin daşar yurdum, maşkalam, çağam taşlap. Başımın gözümün üstüne yeri var ho şoňam. Şoňal diktatura olsa da. Ona meden oğa bular. Özümüz bir gyzylyň üstüne otur. Geday halk elmi sermeşip gör, kimi görsen ya oğurluk edip gör, ya maşenliklik edip gör, ya bir pulnal ülmeniyor, bir pulnalcak olup birini urup video çekip gör. Yani ha gelen günümüz vatandaşlar yani. Bir 6 milyon halkın ne ujeli bir normal yaşadıp bolan ovay. Gyzylyň üstüne yaşadıp görsün ay. Bir boljak zatmay. Eger menki ýalňyş bolsa, adamlar menki ýalňyş bolsa, onu gidin ho mazarlyklary ziyaret edin, o mazarlyklary ziyaret edin. Men şu her bir sözümiň aşagyna gol çekdi şu mazarlykda ýatanlar. Türkmenistanyň bayragyndan ýa-da ýap-ýaşyl İstanbuldaky Kilyos mezarlygy. Munça halk gaýtmaly lan ho watandaşlar o. Barymyz gaýdypdyr, sowaňaryn taşlap o. Ne o da adam galypdyr, ne şäherde adam galypdyr. Köçeler boş. O bir döwlet üçin iň gymmatly hazine adam. Iň gymmatly hazine adam o adamlar. O gözüňiz oýlanmaň, o gözüňiz pikir etmäň. Ay men Germaniýada ýaşap ýörün, ay men Polşada pul gazanyp ýörün. Men üçin gülýalak Türkmenistanyň diýip samsyk gürlemäň o ýaly. Sen üçin gowy bolup biler, o sen ýalak pul gazanyp bilmän ýörün. Bir giden maşgalalar bar, aýraçylykda, aýralykda. Bularym oýlanyň birazajyk o. Menki gowy diýip bara ekranlara çykyp arkadan jan tawulsun asudy asmanymyz bar. Men şuurdyň asudylygyny hiç sady. Bundan bir görürüň bolmaý. Asudylyk bolýan bolsa maşgalalarda bolardy. Maşgalalarda köpüsi iqtisadi problemalar sebäpli, pul ýetmezçiligi sebäpli gowuk bar, dawa bar öýüniň içinde. Sen nerden bilýänki o saň aýdan o bar. Ya onu video çekip internete koyan ama her kim öýüniň içindäki gowy. Görüň dokmy diýmek ýok diýmek däl ol, bar. Her hojalykda da bar gowy kalmagal. Ve şu zatlary bir aýtmaly. Ya jurnalist aýtmaly,
Ya televizyona aitmaly, ya blogger aitmaly, bir aitmaly şu zatları, bar zatları. Adamlar video çekip reklam eden ok, öýünüň içindäki özüniň kemçiligini ya özüniň ýeter ýetmesini reklam edesi gelen ok. Özüňize sonra berip görüň, hiçiňize medesiňiz gelmedi ony. Ýöne bar. O bir gyzaýyny çykyp günüme aýdyp otyr o. Yani maňa diýe telefon berjek diýdi on ho bir daýy bar da şoň bilen bolun diýe ertesi gün is gelip başlady diýe. Yani azgınçılık o derece yani. O derece o kadar. Göräýdi. O. İnternete çıkıp arkaýyn aýdyp biljek derecede. Şo derece ýaran. Bir telefon, bir pul üçin ki onun beter zatlar eşdän menne. Onu aýtmany dilim bar anok ýöne. Türkmenistanyň içindäki bolýan zatlaryň onu beter zatlar eşdän ýöne aýtmany dilim bar anok. Ya maňa gerekmidi o vatandaşlar. Yani sizin o watanyňyz dämi? Barıň onu terk edin ýurdy. Olar ýalyk watanyňy sevmeýän bolsaňyz, dagam terk edenden köpüsi şoň üçin man ha ýurda geljegem bolany. Awa. Oň üçin görüşjegem bolany. Ýöne ertirkün Türkmenistan düzelse, ýurt gülýaly bolar inşallah bir gün olam bolar, içek ýeri ýok. Ana o günam gelerler. Hiç gaýmany mene. Awa inna adalet we erkinlik we kijijik döwlet investisiýa etsen mümkinçilikler bar. Awa gelerler, garnlaryny tallaşyp gepleselerem senden menden hem akylly urlarlar. Akylly sıranam bolar. Ana etiştiren bol. Awa. Näme ýurtdyň sen kimi dikkelerler? Gelin janyny on gapymyz açyk. Ýöne binamyz bir gaýrat bolup gelýäňiz şogun. Şuň kun Türkmenistanyň halkam Türkmenistan ýurdumyzdan kyn ýagdaýda görüşüňdok. Şu wagt biriňizem tapamdok. Şu wagt biriňizem tapamdok. Tapylýanlar ha ekranlarda tutulyp gapalyp bir video ýasap aşakdan kommentariýa ýazyp like basyp gollap ýörsiňiz. Sag bolun. Ýene tutulýanlar. Yani watan üçin biperway däl şol adamlar. 10.000 prosmotr alya YouTube'dan 100 like hem goýulan gorkuş. Şo derece gorkokluň. Ya 10.000 adam Türkmenistanyň görýärmi ya? Şo baryňyz. Intek kelýäňiz Amerikada bolsa da zamoň içinde ana şoňa gul diýilýär, gul. Gul näme şo? Gul kellesi gulpyň astyna. Amerikada bolsan, Koreýada bol, Ýaponiýada bol, aňaruşda bollar, şu Türkmenistana näçe uzakluk, Antarktida nire gidýän bolsaň git. Şo taýda da şular ýaly videolar görüp like basyp bilmeýän bolsaň sen kellen gul pastyna. Men ýeke tak şu Türkmenistanyň içinden görüşýänlere hak berýän. Olar gaýtam seredýän, oluny Amerikadakydan, Türkdakydan, Ýewropadakdan has batyr. Türkmenistanyň içindäki gaýtam daşyndakydan has batyr hereket edýär. Awa. Awa. Şoň üçin salam bolsun şu batyr mert ýigitdir aýallawyndan hemmeňize Allah ýalkasyn. Awa. Bir gaýratlar, namart, gorkoklar görmäň o men efirmi. Men erkekçe men sanada gydamok, reytinga da gydamok. Men halaň okmy? Bagyşla bolan siktir git efirimden git patpiskamdan hem çyk görme meni. Maňa namart, gavno adamlar gerek gel. Awa. Görmäňem meni. O janyňyzam ýakmaň, şo namartlygyňyzy balotkaňyzda geziberiň. Bolýa? O patpiskada girme, görmede, like basmada geziber. Wagt gelene düşünürsiň. Giç bolmasa. Awa. Tak Maral, menim saňa şu nemeden majeratyrlyk bereýin. Evet. Tak, patpiska bassana Maral sen.
Yine takipçiler alıplar diye bu account'dan mara bir günde 3 tane account açtım bolun. Instagram neme yok. Çi ece baza neme teop neme diyanları o uğradı ver var hiç görmesinlerim. Neyisine mağarmasın. O daha gerek olsa nemet gerek olsa di ki yani görme. Enge firmayı neni opş bizi dinleyen adamlar aydiyanlar mertler dinlesin ay bizi. O mertler dinlesin. Bir de korkok namartlar gerek gel. Gördük o mert diyen benim içinden ha. Ana Rozmurat dik bir mol kuşçimiz varan ha. Türkmenistan'a gitti bollu. O arkadamının can tavulsun deyip de oturan oncuk musayip etti. Özünün azatlığını, özünün erkinliğini, o özünün mertebesi bilen çalıştı. O ya azatlık, erkinlik deydiler ya da mertebeni unuttuydilar. Bulan bolyar men mertebesiz, men adam kerçiliksiz deydi danimcik azatlığını tayladı demek. Böyle kolonlara da şu teklifler berilendir. Demek ki vatandaşlar görüşüne diyali türmeye girýän bolsalar demek mertebesini goradylar böyle kolonlar. Türmeye girýän bolsalar. Awa. Mert senem Türkmenistan'a gidip barýadyň dämeýdi ya. Awa. Gidip barýadym, yaman gowy gidip barýadym bolun gördüm. Awa. Bize görüşücüden köp tomoşaçy kän. Tomoşaçy, yani şunu nuranly, talip, maral bir essedanim, menim gaýmanyzam danim diýip oturan tomoşaçymyz kän. Ýurdun içinde näçe sanak adamlar, bir de ece bacı sewenlerini bir şarpyk berilmeýän adamlar, şolary bir şarpyk berilmeýän adamlar bize gel agam bizim üçin öllüýär, bizim üçin öňe çykda görüş diýär. Nawa. Bir de bular üçin orta çıkıp rejim bilen görüşüp gör. Rejimin bolya o haramlardan atin köşkün içinde elin yeten o halkın arasında gezip gören adam atin elin yetmeyen olsa onu sizde de kemçilik var bolya adamlar. Bidem näme üzüme bakıp garalya diye bidem size seyredýäs. Ama sizin hareketlerinizi görýäs. Sizin has gorkok hareketlerinizi görýäs. O bular öz üçin görüşýän adamlara eýe çykmana, maşaran ok diýär. Onsoň meni aeroportda şular eýe çykjakmy diýän ha. Sen ýygyň aýlanjak bolsaň bolana. Akşam ýatyp ertesi gün ýerlen turup pikirini ütköçjek bolsaň bolana. Şuna gazza da hay bilen ýaw edip soň ertesi günüm ýerden turup başga pikir edip duran adam bolsaň bolana. Nädip bir hereket eder adamlar. Hudaýa şükür Allah Taala bize de akıl beripdir, beyin beripdir. Bizem analiz edýäs käwirdatlary. Gönüm ölüm jaň edýänlerden hem soraýan ýani jaň edýänden hem özleri bilýändir meni. O barsam nähile gotaý diýip soraýan ýani. Agam diýär gatyr pikir paýlaşyp bolanok bolun ýöne diýär. Adamlaryň diýär gara gününe gaý, bar gaýgasy gara günü. O eklenji. O Türkmenistan bu işine gitse 50 ýyla mükkanok agam taýdyp bir adamlar bir dowumul jogalayarmy ka diýen bolun. Kynansagyň mara, kynanýarýaňyz ýer gelenler. Hökümet bizi bolgusuz adamlar bilen güýmenip bulaşıp gitmemizi isleýär. Sidem şonu bilibem. Geley şu aktivistler, şu ýolda görüşýänler, öňüne päsel bolýanlar men aýraýyn diýen zokdanym. Soňundan bize galýa o bulamok. Bize mäýeri uçolar bilen hasaplaşarsa da bolýar. Ana canymyz ýanýanlady batyrgaýlyp pesrak adamlar gynansagan. O dowma kaňyz bir gün menem şu dogorun dünýä gelerini diýem gorkup ýaşadyk mı kagay biz. Şo adam gorktuk mu kakya ruhlar aleminde zatda.
Ha? Meňe 1981-nji ýyldan öňe ýadyma düşenok ýani. Hiç 81 ýadyma düşenok. Doglan ýylymam ýadyma düşenok. Ýöne şu dünýä gelmek hem şu dünýä gelmeli menen bir gün. Bir gün şeýitmeli ýorun, beýtmeli ýorun diýip alad etmändirin ýani. Ölümden soň näme üçin alad edeýin aý? Ýani bir gün ajal geler, bir gün ölerin menem diýip etdi. O ölmeli näme? Ýazgyt şeýle. Dünýede galýan ýok. Ýöň atam babam dünýeden ötdi. Inni enem atam dünýeden ötdi. Inni gerek biziň ki şeýlede. Ondan soň sizin çağlarda gidip otur, kawat yerge ile çağaňyz sizden öňörtü gidip bile Hudaý saklasyn, görkezmesin. Ýöne o ölüm hakdyr ýani. Näme onu pikir edip, onu gaýg edip beýdip ýaşap bolmaz. Şeýle de ýaşaýşymyz ýaşaýyş däl. Şeýle de ýaşaýşymyz itiň güni. Kim tünk berse, kim çörek berse, sen berse bir gün Rossiýa gidýäs. Bir gün türkler bermem kadip Türkiýe gaýdýas. Bir gün Ýewropaga gaýdýas. Mene şu ýola düşemde. Mene diýdim pul gazanjak gel, pul gazanmany goýdum diýdim. Ýani pul şo işlejegem däl, bari işim şunu etjek diýdim ýani. Alar verme nur ýöler, dödeler diýip. Olaryň balnoy dik goýar ýaly. Olaryň bir balnoyuň nemelerde? Pasientleri. Ýelany Türkmenistana gorkup görmedi ýa. Meniň Ulyýaguly Rahimow, meniň Türkmenistana gidip gahrmanlyk kitabyny ýazmak ýalyk aladam ýok. Meniň rejimi ütgetmek ýaly aladamma. Eger men häzir şu ýagdaýda Türkmenistana barsam, halkym aýa galmasa, gowatjak bolup has etmek ähtimallygam bar. Ki ýani şol ähtimallygam häzir öňümizde dur ýani hakykatdan bar ýani bizem analiz edýär. Onuň näme etjek? Anha Türkmenistanyň adamsy diýip aýtdyga diýerler men ýerimden video çekerler. Ana Türkmenistanyň adamsy diýip aýtdyga. Çıkan boldy göreşen boldy, gomparan boldy Türkmenistana giden boldy. Şu halkyň gölmejen bir ozalan bilýärdik. Şu halk galmaýa. Şu halk plan etmejen özü bizem bilýärdik. Alymlarymyz kene biz internetde filozof, alim, professor dolu tuwalama. Ýöne iş geçenden soň gurulýarlar. Barana diwan ekspertlerimiz Kaka Murat Kadirov var, Adat Haýtbaýew var. O gapdan bir möjük diýip bir samsyk var. Oňa da Adat Seýitguliýew menäme. Bara ekspertlerimiz bular biziň diwan ekspertlerimiz. Şuwat diýmez şuwat näme boljagyny aýt tany. Galarmy galmazmy diýip şuwat analiz berilen o kiçdi. Geçip gidenden soň hemme kişi akylly. Men sana aýtdym aýdan ok bolmasa işte. Geçip gidenden soň bolmanan bilýänsiňizdir, laýdaş töwreňizde de kendir şol ýaly adamlar akylly berýändir. Bu waka boljak iş bolup hemme zat geçip gidenden soň akylly köpelýändir. Belkem galmagy mümkin. Biz bilemdik, ýani bizem dol biz bilemdik. Ýöne biz şoň üçin aram analizler edýär. Adamlar pakrişkalar ýakyn, listowkalar paýlan, pullar seçiň, üstüne ayağa galyň diýip ýazyň. Ähli aladamyz ýegenden diýip ýazyň. Ýurt garnaşlamyň diýip ýazyň. Bara söz kene. Şu zatlar halkyň aňyna barmaly, şu zatlar. Şu bir sanjak pullo ýazylan hat bir öýe girýär, dänim şol öýde 5 adam oturup soňam gurrun edýär, şoň gurrun edýär, şunu ýalak pul tapdym onu üstünde şunu ýalak ýazylygy diýip. Sen şol adamlaryň şolar ýalaklarda kellesini ýyllarym çaktyrýan. Şunu edeliň adamlar diýdik bilemok, şuna çennara ne pakreçka ýapdyňyz, ne pul seçdiňiz, ne diýme onu watana gedek gelende watan üçin watan size näçe durýar diýilen soragda bir manada da duranok diýip jogap berýäňiz. Watan üçin men bir manadam sowamok, men watanym üçin bir manadam men diýip bilýäňiz. Ýani
döşüňizi açyp diýip bilýäňiz. Men watan üçin bir manadan beri biljek gel diýip bilýän ekenik. Hemmämiz girýäs muňa. Ýa. Конечно, aktivistler diýip bilen ok. Türmäge girenler diýip bilen ok. Men janym berdim diýip bilýär olar. Men janym berdim, men ömrüm berdim diýip bilýär olar. Türmäge giren oglanlar. Galany yok, maňara şu watan bir köpüge duranok diýip bilýär. Ki baýdaga ýetken bolýaňyz, ol aýry bir tragediýa uju. Watana ýetken dok, baýdaga ýetken bolýaňyz, ol ýa başga bir tragediýa. Hawa. Şoň üçin hem Türkmenistandan giňdir dünýä watandaşlar ýatdan çykarman. Dünýäde Türkmenistandan ibaret däl. Türkmenistandaky kynçylyklar, Türkmenistandaky niji situasiýa bar. Adamlaryň birek-birege bolan bir sowamagy, ýigrenmegi, birek-birege bolan filanşyklary. Ýok. Filanşyksyzlyklary. Ýaman kyn bollaýar. Hawa. Şular ýaly döwürden sidi daşary ýurtlara, sizleri Ýewropalara, günwatar döwletlerine, ösen döwletlerine gelip gedelenje edip, ýeri gelende sowda edip, şo ýagdaýa getirip bolýar. Sizi şu atkiýadan çykaryp, sizi dünýäniň owadan ýurtlaryny gezmäge, baran ýurduňyzda da wiza mydyr, şumy problemi bolmaz ýaly edip bolýar. Edip bolýar adamlar o. Bardat pul. Men size aýdaýyn, dünýäniň bardady geçen ýekete kanuny bar. Esasanam ösen döwletlerde geçen zat pul. Pulun bardygyny bilse, sana wiza da goýanok, sana priglашение da goýanok, sana ýöne gapyny açsa, gel, canım diýe, gel men ýurdumda diýe, pul sogsana diýe ol. Türkmenistanyň yerasty şeýle baýlygy bar. Prosto şonu alagadan ana Dubaýa alag edip taşlamak. Ki Türkmen Dubaýynky ykdysadyýete goşandy, neft, onda gadam ýok, neft we neftiniň goşandy 15%. Bizim 70% o adamlar, bizim ykdysadyýetimiziň 70%-ni neft we gaz üçinedýär. Ve sizi şu ýagdaýa getirip bolýar, şoby sizi Türkmenistana diýlenler. Yani sana gel gal diýende galmaýan sen şo ýurtda. Baray Türkmenistandan gitdi, o plan ýurtda ýaşa diýende ýaşamaýanlar ýok sen. Ýöne şo ýagdaýa men gördüm de, men ykdysadyýetçi uşa gördüm, şo ýagdaýa getirip bolýandygyny gördüm, şoňa mümkinçiligim bardygyny gördüm. Prosto aramyzda agdyrlyk ýok, jewslik ýok, dayanışmak ýok, birek-bireň elinden tutmak ýok, gorku bar, dönükken, hain köp. Bu. Bir de daşky düşman gerek geldi. Talip alıp bilemok. Vatandaşlar, meniň blogda dur nemem. Efirim blogda dur, ýani. Täze kanal açyldy. Daja men ýalňyşmasam bar, şu görüňani müňe diýeten ok şu wagt. Ýa müň wagtdyr, 1080 näçe wagtdyr. 8 näçedi, ýa efir açanda. 3 günde şular ýaly efir açmaly. Ondan soň siz mihman zat goşulyp bilýäňiz. Ýöne geçenki tapar ýürüp şu maksatly 3 günde açylan efirim näme etdiler? Intak efir açamok. Intak üç köşük bir zat paylaşıp geçemok. TikTok'um yapýarlar. Dönüp känä täýi. Kapitalist güýçlerim goşunt goşýandyr, çünkü Türkmenistanyň demokratik jemgyýet bolmagyndan ziyada diktator bolmagy kimilerine peýda da berýär. O tarapyna moýlanyň. Diktator bolmagy, Türkmenistanyň diktator bolmagy käbir neti ýaman adamlary peýda da berýär. Näme üçin diýsen, bir adamyny ele geçirsen, ýurdy ele geçirýär. Çünkü o bir adam yurt bir adamın eline dur. Gurban Gulyny terdarynam siktir et. Ola kuklu, oyuncuk, gurcuk. Gurban Gulyny ele geçirýän bolan ýurdy ele geçirýän.
Ina bolly bir adam ine ele geçirýän Gurbanulla sözüňizi geçýärden bolly şu Türkmenistan seň elinde. Türkmenistanyň çygymy adam seň elinde, Türkmenistanyň başga adam seň elinde. Bir adam çünkü bir adam haçanda demokratik meclis bolsa onu aňsada ele geçirmek kıyın. Ýurdu şeýdip gorawan bolýar. Hawa. Diňe men kin ýapýarlar hawa. Hayır, haçan hakikattan görüşdüm. Yapýarlar dostum. Görüşen kişi bolup ýörenok ýapylýan näler insterkör. Görüşen kişi bolup ýörenler wadyr, görüşýän, tipe görüşýän. Aha, atlar näde oturjak gel. Görüplige diýen diýerler. Özüňiz görüp oturýarsyňyz da. Barlygyndan ýoklugy has ýakyn. Awa peýdasyndan ziýany has köp efirler görýänsiňizdirler. Takşda olur men wagt taýrafym gelen okýany. Olonky ýapylmaýar watandaşlar. Biziňki ýapalar. Käbirler görgüli yapan ok diýip özüm ýapaýar. Bolan o iş yapman geçtiler ay menkinlik özüm ýapaýar 25.000 patpisçikli kanallarynda. Hawa. Bu arada menem watanym üçin, watanyň näçe durýar özüňe diýilen sorawda, watanym üçin kän jepa çekdim. Ki muňa meniň maşgalamam çekdi. Ulatlara wagt sagady gelende özlerinden diňlersiňiz, özlere maýdar, ýani azat tilemedik. Sağlygymyz, ruhy sağlygymyz, psikologiýamyz ýeri gelende zeper çekdi ýani watandaşlar. Ýöne men ölümi göze aldım ýani hakikatdanam. Şu ýola çykamda näme bolýan bolsa bolsun diýip göze aldım. Size de maslahat berýän, eger hakyňyz, hukugyňyz iýlen ýagdaýda özüňiz asmaňda rastak şu derejä gelen bolsaňyz göreşiň şeýdinde. Ýa. Çünkü dinimizde de özüň asmak gadagan haram, özüňe ziýan bermeler. Dinimiz oňa ruhsat berenok, ondan şeytan taňa gulaňy pişirdap biler. Bar özüň okla, bar özüň ýak, bar özüň näme diýip diňe şeytan diýip biler ony. Şoň üçin lüboy kynçylykda onu etmäge ruhsat berilen ok watandaşlar. Görüşmeli. Diňe görüşmeli. Hawa. Görüşýän bolyn sabr bilen sabrly guldura wara şat bolar diýe çok şükür elhamdülillah Allah köp görmesin. Hawa erwet nazarlardan gorasyn Allah jan. Hudaýa şükür gelinim çağalam ýanymda. Hawa görülmediňem göz çyksyna ne özüne barsyna. Oturup senin görüşünün gerek däl. İblis senden öňe geçen däldir. Hawa. İblisi dinläp iblisi dinleýänler bara kafeye gidýärler ho. Yani kip sapalykda ýaşaýarlar. İblisi dinleýänler. Men Hudaýa şükür ortaça ýaşaýşym bar. Hawa. Daşarda däl, açykda däl. Hawa Hudaýa şükür. Gapym kakyp duran bergidarym ýok. Maňa plança bergiň ber diýip duran. Hawa. Türkmenistana 2 biri şeýle. Ýalanam faýdaý. 2 biri bergide. 2 biri algydarly bilen bergidarly arasynda dawa, sud, kadyet. İntagan bu zatlar ululup gidip otur. Ay 2000 dolar versen Germaniýa çykarýasy pulunu alıp sokup oturan haýsy 2 biri maşenlik. Missiz daşar urdu uracağız, plan edeceğiz, pispidan edeceğiz. Heniden birgiden adamları sokup bana diýnoň melisto baýdyp biran ha birgiden adamyn sokupdyr. Videolaryny gördük.
O da aynı yüzden aňarda bu hersinden $7.000, $5.000, $10.000. Hawa. Короче, ребята, мы хотели завершить день, хлопнуть и с утреца отправиться в поход, но всё Zato пошло не meniň так. aşonýal problemam ýok, Hudaýa şükür. Вчера вечером мы подготовились ко сну, и началась Özüňizden görüň. муж. Görüşmeýän bolsaňyz, hemme zada dymsaňyz, razy bolsaňyz, Машина, въездом на колесах razyjyk оказался маленький. Allah akıl beripdir ýani. Я пытался Bir kelläňizi ýastyga goýuňyzdy, bir çyragyny söndürüňizdi, bir pikirleneňiz. O maýa pikirlenmekden gorkýanyň men şonu ýaly. Pikiriňizde de nememi, milli howpsuzlyk, o neme interneti, neme diýen sistemaň bar ha, sany ulgamdaky. Şonu ýalak adamlaryň pikirine de çoçuk goýduňmy ýa? Yani näme pikirlensem, şunu pikirlensem, ýok pikirlenme, ne pikirlenmeýär meni Wi-Fi'dan tutup alýarlar beýnimi, dänim gapyny kakyp sen näme pikirleniň otyrdyň? Şonu ýalak ýagdaýa geldiňizmi ýa men bilem o. Pikirlenmäge de gorkýanyňmy ýani. Bir oturup pikir ediňi kelläňiz, biraz işlediňi. Nähil ýurtda ýaşaýas? Nire barýas? Muň soňy nähilek bolar? Awa. Zatlar gymmatlapdyr. Girde şunu ýaljak, bak berimiz muny ýaljak. Dur. Nädip muň arasyny ýapmady? Menem daşar urda gitmeli bolmykam, ýüzümde maşgalam näme bolar? Görüşmelimi ýa, gorkup ýaşamalymy? Ha görüşdiňiz, awto ulawlara, vilayet ulawlarynyň dawernislerini birazajyk goşatdylar. Görüşmedik bolsaňyz, alýadylar eliňizden. Görüşmäge dowam adamlar görüşmeli. Yani näme diýse, orgun, balaýşyňa gol çekdiýse, gol çekip durmalylar. Allah agyzy beripdirin ha, agyzy beripdir, gürlemeli. Ýa, saçak bolup ýaşamalylar. Ýeri gelene jogabyny bermeli. Tilan şu hormat ýitirme, ýöne ber jogabyny gepleş. Ýa, beýditem ejesine wasyna ýetip durmaňda ýöne, kakpaložny gürleşip bolýandyra. Köpümüz onu medemiz oko. Bir gedek bir pata howluk barýadym. Yanımda da işleşlenmadi. Onuň Sakarçaga ýollu, gepin tümmek geri. Peşanaly ýollu. Bir pata gidip barýan işleşlen bilen rollo da men barýan. Öňden bir maşin öňrakda gaýyň badyny bilip 60'lık ýerde 40'dan sürüp barýar. 40. 40'a da ýeten ok belki. Ni duhu öçönne o ýaşullyň. Biziň häzir şu biziň aramyzda da belki bardyr, umyt edýän ýokdur. O baram bolsa ýöne diňlesin. Ruha elinden alynan gaýyny görse aýagyny balagyny doldurup titredýän adamlar bar da bizde. O bilýän bütün ayet dowalaryny okap da edip Allah can, Hudaý can dedi samrap durun. Mene muny awgon etdim. Bir prostoýca maşin ýöne awgon etdim. Gaýsaklady. Sen näme üçin bu taýda awgon edýäň diýdi. Menem aýtdym, "Aý dost diýdim, çaltyrak ýöresene diýdim ilkä aňardan gelýäk." Durdum da men gatrak turup barýadym. Biraz geçiwrak durdum. Çaltyrak ýöresene diýdim, belki aklyny açdym da. Onsoň näme üçin awgon edýäň diýdi. Awgon etmen gadagan belligini görkezdi. Ýa-da ýolunda sen iki linýa barmy, näme? İkinji denem diýdim, o ýaşuly näme üçin 40'dan turup barýar diýdim, 60'lyk ýerden diýdim. 40'da däl traktoryň tizligine barýar diýdim. Traktoryň tizligine barýan zatlar diýdim, awgon etmäge ruhsat berilýär diýdim. O diýdim, seni görüp, sen balyň bilip saçyp diýdim, 40'dan turup barýar diýdim. Ay goklaşdyk, gygyrşdyk, gepin tümmek geri. Näme etken bolsaň edey çaltyrak, alýanmy, ýazýanmy, bolmaň wagtym ýok diýdim. Olmaz razı prawan berdi, gaýtdym diýdim, neme şo, neme. Pata tarapyn ýandakylar edi. Yaman gerbet gürleşdiň ay olar bilen. A näme bolar, Hudaýmy diýdim, beýt gürleşmedi ýarlyydym. Yani sıçma o bir polisiýany gördüňiz ýa prokurory görseňiz sen ýal adam şolam ho. Şolam ejediniň nemesinden gaçdy sen ýal bara. Bular ýal gorkma o. Prosto
käbirliňizi men düşünemokdaray. Orgun görseňiz sannaşyp duran bol açsyňyz. Türkmensana da men şolar bilen mara sanaşyp goklaşyp meýada ýadym dogry aýtsam. O 3 günlük dünýede ýa-da ýaş hayal etmediňiz bajyňyz gelip söwüşüp galtaman nip söwgädim özüne de. O ýa niriň oýnap goýberýändir. Bir gidip barýansyň normal bir gezek awary eden ýerim ýok Türkmenistanyň watandaşlar. Şolar şu köçede bolmasa da men, ýogam bolsa men öz çägim men özüm bilýän kanuny hormatyma moýan, gatam töremok ýa ütköşük balde edemedemok. Ýöne şular görýäne. Abişni 70'den sürüp gelýän bolsam 120 çykarýan nansoň. Şular bilen goklaşamdan soň. 120 çykarýan ondan soň. Şular ýaly ýurtda Allah size o can sağlyk dileýän adamlar, Allah sizin ruhu sağlygyňyzy gorasyn, esasy akyl sağlygyňyzy, ruhu sağlygyňyzy gorasyn. Adam bolany menem adam ho. Olaň içinde hemmese merwetdäl gowlaram bar ýöne. Inansagam bir hili enkawatordan çykan ýaly okadylyp goýberlen ýaly hemmesi saklasa şu 5 manat hantama şoň üçin azar beren bolýar. Juda ırsara tapmasa apteçka diýen bolýar, plan diýen bolýar, paspadan diýen bolýar, garaz neriň oýnaýar da. Awa. Onuň maňa da gelip asuda ýurdumyz bar diýen, nirde asuda ho adamlaryň akyl saglygy ýitip barýar ha. Nirde asuda ho. O uruş bolanam gowy ho, ýokaryňda o raketa uçanam gowy gaýtam. Men saňa aýdaýyn. O raketadan goran bolýar bu şakallardan goran. Bolan ok hem ýerde bar alar. O. Bir gün teredýän awtobusumyň eýesi men üstümden arda ýazypdyr, nämemiş? Bir tata diýip awtobusum bardy, telekeçi wagtym boly. Ay sen niye? Meniň awtobusumy diýe, meniň ruhsatym ýok, öýümüň işiginden alyp gitdiň diýe. Bolmasa gepleşikde satyldyl. Gepleşikde maňa satylan we maňa da şoförme dabernis berdi ýani. Inni ol bu diýe ki meniň awtobusumy bir diýe alyp gitdi diýe. Haçan diýe awtobus alyp gaýdamdan soň 6 ay soň diýe. Algyberge dawa döredi sebäbi ol awtobusumy lisensiýasyny ýatyrdy awtobus ministrligi, ýola çykmady ýala getdi gaýlar, işleden oklar bergisem elimde galdy. Hökümet meni uçturdy. Haramzada meni 2 sanak raýat bilen uçturýan hökümet ýöne bulam şeýip arda ýazýar. Onuň bulam arda ýazýar. Men awra bardym da diýdim ki, sen ýana näme şu diýilen zada diýdim. Awur bir öýme gelýärler awurlar, wekil wazir etrap awurlary. Ay şunýalak Nur Muhammed gerekdi. O şunýal üstünden arda wa. Bah, gen göräýmel näme arda. Şunýaly. Olam adi ýadma şonok. Olam adi belli maşin getirýänler. Yarmarkada zatda 10.000 adyna bir giden düýjen edip salgyt zat gizleýär ol şuna şey edip bir giden işler edip beren bolyn. Munan bilýärler de degen oklar. Onuň gepiň tümbegi ben aýtdym. Siz onu näňizmi şoňa diýdim da. Sen diýdim maşiniňe diýdim biri gapyňdan diýdim. Ullokan awtobus 77 adamlyk awtobus diýdim. Biri gapyňdan geldiň oturduň bolyn ýok. Bir awtobusda alyp gidip duray gapydan ýaňda geçip ýatýanmy ýa diýdim, polisiýa gidip arz edýänmi diýdim, bir zadyň isse diýdim. O da 6 ay geçenden soň diýdim, şu wagt kelläň öýleýär arz etmegem diýdim. Eger men hakykatdan hem şeýle bolsa diýdim da. Ondan ne awur oňa jaň edilen. Oňa jaň edilen wekil wazir etran awuryň başlygyna jaň edilen nänim? Aňardan jaň edilen nänim? Çünki onuň üçlerde diýe. Meniň üçlerde tanışym bar diýip görletdi çünki bir gerek. Üçler diýene milli howpsuzlyk. Ja. Ja, siz ýaly milli howpsuzlyk sikem o men wara. O, çort bir top
şopur 5 mandan izin ılgap görün itler. İçinde özün silýän normal oglanlara hormatym bar ýa-da. Indi bular Çaňa edipdir şunu ýar etmeli. Ay men am diýdim. Elinden gelýän et diýdim. Ýöne men diýdim. Şuň üstüne durýan göreşýän siz bilen diýdim. Ýa. Maňa diýdim. Zor bilen bir zat etdirilmesin diýdim. Ýa, zor bilen maňa etdirilmeýän ölüp gidýän men diýdim. Näme diýdim? Ýöne diýdim. Maňa diýdim. Zor bilen bir zat boyun alyp bilmeýän. Garad gepiň tümekkeri. Bulunum adamsyny tapyp, maňa diýdi, näme etmeli diýdi. Nurjan, saňa näme kömek etmeli diýdi. Maňa hiç kömek gerek geldi. Maňa diýdim, diňe etmedik adamy etdi diýip boynuma oýmasa bolýar diýdim. Galan zady maňa goý diýdim. Etmedik adamy etdi diýip boynuma goýmasa bolýar diýdim. Şonu diýdim, zastar etdirmeseňiz bolýar diýdim. Eden zadım mağaza çıkarsın getirsin, tutnama getirsin. Yani etmedik adamy. Hani bolýar Türkiýe, Türkmenistan ýa diktator olardy. Watandaşlar sen polisiýa getirilingmi, sen uşu günäkar hasaplanýar. Sen boynuň uşu ýükleýärler. Sen niýe şullýa, sen şullýa. Sen inni diýe sudet şol däliňi diýe. Türkiýe, Türkmenistan ýa diktator olardy, şu wagt şo ýagdaýa gidip dur. Seni ilki bir ayıplama berýärler, yani suçsuzluk karinesi var, günäsizlik nämesi. Oşça bir sedema diýerler şoňa. Bizde şo ýok. Sen ilki günäkar hasaplaýarlar. Indi sen şonuň däliňi suwd etmeli. Yani tak što watandaşlar, Türkmenistana iş kyn. Şolaň eline düşdiňiz, olar öyle bir götüboklu polisiýadyr ýa awuryň işgäridir bolýan, uje suwdyň kararyny berýärler olar. Sen niýe owurlyk edipsiň, sen plan edipsiň, sen şunu edipsiň, hawa. Sen ýem suwdyň reşenýeti ýaly çykarýarlar saňa. Oho, dro, näme ho, drana. Hawa. Презумпція невиновности diýär. Şol. Şunu ýadyňyzdan çykarmaň. Şular bilen görüleşeňizde siz polisiýa çağırlaňyzda siz günäsizligiňiz kadiýetiň reşenýesi çykýança günäsiz hasaplanýansyňyz. Kadiýet kararyny berenden soň günäli hasaplanýansyňyz. Şonuň üçin size kabutda eline kadiýetiň karary bar ýaly edip size arsaramaga, azar bermäge, ne polisiýanyň, ne milli howpsuzlygyň, ne ýene görüň, ýene belanyň hukuky ýokdur adamlar. Ýadyňyzdan çykarmaň şonu. Günäsizlik kari nemesi. Türkmençesini tapamak. Yani her bir adam suwdyň karary çykýança günäsizdir diýip hasaplanýar. Türkmençe ana şo. Düşündiňiz? Sülçüler etýär, prokurorlar etýär, ýene görler etýär, sizi şey diýen gorkuzýarlar. Siz şey diýen gorkuzýarlar, sen edipsiň, sen näme edipsiň diýip. Birden bir gün adamlara mara vurup, bolayt, plan näme etdiň, bolayt. Şular ýaly hökümetimiz bar we şular ýaly hökümetim gynansagam dünýäde tankitleyen bir döwlet intaga eşdemek. Bama ýekece bir döwlet tankitleyen bir Kırgızstanyň meclisinde bir gulaw meýilli anha Türkmenistan ýaly bolar bizem diýip aýtdylar. Kırgızstanyň meclisinde aýtdylar. Başga döwlet derejesinde şu Türkmenistana diňe guramalar gurulýar. Ýöne döwletler gurulanak. Ýöne içerki iş, daşarki iş diýip mara. Onda mene mertirkun ýurduň başyna geçeýinde men içerki siýasatyma goşulma diýeýinnanim elime o nime bara kombine bilen halkyň üstünden gezi bereýinmi? Buğday orýan kombine bilen. Men içerki siýasatyma goşulma how diýip. Ola bir hilek bolana onu diýmegin tak onu bir sistemada bir kemçilik bar adamlar ýani. Onu diýmek bir kemçilik bar. Bolana adamlar bir.
Berdişka. Yani adamlar yetmeli şoň üçin ayağa kalmaly. 50 gepden belli gep yetmeli ayağa kalmaly adamlar. Oho. O. Sağ ol Talip. Talip gelip bilen o adamlar men hiç kim aly bilemok. Zamokda dur bir kanalym täze ho düşünäýin ay var. Kanalym täze. Alyp bilemok hiç kim. TikTok neme goýýar 3 günläp. Yarım saatdan efir açdy ya. Ertirem yarım saat efir açsam son gün açyp bilýän, aly bilýän ekenim. Mene ünküsa parana bir kanal açdym bolyn tak ulanyp geçmäkem yapdylar. Ne bolýarmy ýa şeýtseňiz. TikTok'a itiraz berdim ha. Şonu şey diýip berdim. TikTok seni açsyn maňa derek efir diýdim. Sen açay maňa derek efir diýdim. Meňe diýanmy diýdim. Ýalňyş görýän bolsaň diýdim. Özüň açda diýdim. Türkmenistan düzetýän diýdim. Näme etýänem bolsaň diýdim. Men goýajak diýip ýazdım. TikTok'un näme deme bu ýerdendir bu näme diýip näme ýazdyk diýenler bar. Kelle şo derece doň bolmaly indi gahardan TikTok'u itiraz göýberemiz de politik sözde dille gurulýarlarny. Siýasaty boşýar şo taýda da. Ay bolýa. Gahar men şeýle gahar edip durun diýmek. Efir açmadyk bolsam, şular ýala edip halkyň öňüne çykyp gaharma sowatmadyk bolsam belki men özüme ýan bererdim watandaşlar. Yani şeýle de berjekdirin belki özüme ýan. Onuň şoň üçin men gel özüme ýan bermäýin. Yani o da dinimiz ruhsat beren ok istiýçilne ahiret Allah kuluny götürmejek ýükün beren ok çünkü yani. Ýöne men şu hökümetdenim ýadadym la. Näçe çagatçyan bolyn? Ýurtda telekeçilik edýän awtobusum bar. Onuň ýöňüň gadagyny edýärler, bir ser edýän. O algy bergi dawaly edip goýýar. Şol bir sanak 2012-nji ýylda 2009-yň Toyota Hilux'uny minýärdim watandaşlar men. Şonu satyp yani $17.000 alanda adymy näme satyp $23.000 şu awtobus aldym bolyn başa bela boldy gaýtam. Başa bela boldy. O beren pulumy maly bilmedim köýdü gitdi. Üstesine de awtobusyň eýesi bilen dawaly. Awtobus ministrligi bilen dawaly. Näme bilen bu salgyt gullugy bilen dawaly. Kide bir çağırıp ýatyr. Rahmet bir jasama bir zatlar diýip çağırýar da waram ýazma şonu. Ay bir edara wa bolsa barsy bilen ýöne salam alaykum boldum men bıçaklaşaymal boldum yani. Başar awtobus diýip. Bolup durun yani men näme deýin onu mundan soň siz bilen şeýit burşaýmasam. Siz bilen şeýit burşaýmasak başga näme etmeli boldy. O satçak diýen saty bilen mok. Bolýa uşo doňysken gawr bolsun men ýene gadanar. Sataýmaýan satybamyň bu. Sataýmaýan klient tapýan atdan çykarmandy burada. Haýda oňsken ýurdy. Başa gelen bela bolluňyzda bajiňiz kende 5 manat diýip bara. Deli daşarurda çıkayın dedim. Daşarurda çıktıp şulom gidin görmeyin ne deyip böyle. Masaparam samolyot yapıp yolu yapıp yine munda dura bu hükümet. Ay sene bolluň ay men başyma bela diýip ondan ýeň çermeýän ondan. Seňem bir dogonun skeni seň bilen ayny uşragay diýip. Insonuny şoňa gelýär adamlar. Sizem gelýäňiz men gelen günüme. Sizem gelýäňiz. Size de bir saýt sebäp bilen gelýär bolardy. O sebäp bolýar, bu sebäp bolýar. Ahir soň ýa-da şu hökümet bilen görüşüp başlaýan. Aýdyňam bir bajiň gelsene berik diýip başlaýan. Ýön gaçyp görün polisiýany sen kovalap başlaýan ondan. Biziň şoý kovalap görse, haýsy näme dipdir, nirde näme goýupdyr. Gördüňiz günäkär. Hiç kim günäkär etmeň. Halkyň şuna gelmegine, biz ýaly adamlaryň dörümüne de siz günäkär. Hökümetde oturan tupoýlar. Siz günäkär.
Yallaklar siz günäkär. Arkadan jan täwülsün ömrü uzak bolsun diýen siz günäkär. Hawa. Sizler täbi ýurtda bolýan kemçilikleri, problemalary görmezlikden gezdiňiz. Ve netijesinde de şu zatlar döredi. Her wagt bir mesele bar bolsa, çözmeseň, bu soň tragediýa çenli gidýär. Tragediýa bolup gutarýar insan. O problemalar görmeseňiz, o problema her onu üstüňize gelýär o. Ululup gelýär ýöne gelen wagty. Köpürak eliňizde çeňe galyňda, gitarajyk, aýdymjyk adyňda çöllü, jip safar ediňde geziberiň. Daşynda halka alat etmäň, içindäkini halka alat etmäň. Gelýär ol siziň başyňyza. Gelýär motor ýuwaş-ýuwaş. Bir giden videolar her kim bir zat diýip görüp otyr vatandaşlar. Awa. Neyse vatandaşlar köp wagtyňyzy aljak gel. Awa, Allah jan sizlere de şu daşar yurtları gelmek, görmek, Ýewropaları, günwatary tapad ýok. Hemme dünýäde näçe döwlet bar bolsa, afudo, parahat döwletleri gezmek, görmek nesip etsin. Allah jan göz ýetimiňiz giňesin. Dünýäde Türkmenistanyň ibaret däl, men Galanjada, Ýewropada yer gelenle yani Hudaýa şükür Türkmenistanda köpüňiz belki işläbem şu wagtky meniň işlemän ýatan günüme de gelip bilen zok üniversite. Türkmenistanda işläňizde meniň şu wagtky işlemän ýatanymdaky günüme gelip bilen zok. Yani men şu işlämok. O işlejegem bolamok. Ýöne şu günüme ýeten zok. Türkmenistanda işläňizde ýeten zok. Ana maskaraçylyk şu taýda ýatyr yani. O Hudaýa şükür. Arenda төлejek bolanmok ýa Wi-Fi төлejek bolanmok ýa ijem gaýgadamok Hudaýa şükür. Siz bolun geleýmen şu hökümet bilen düşman bolmaýyn, gaty görüşmäýin diýdiň. Belki yer geldiň, olonkyň sypaladyň, aý siz haklylaý bular watanda satdylar, dönükläýdi at diýensiňiz. Ýöne sizi ýene ol jedalandyryp otýar menler. Awa siziň şu gollaýan hökümetiňiz ýene sizi jedalandyryp otýar şol. Arka çyksaňyzam, gollasaňyzam, şonuň aýyplaryny görmezlikden gelseňizem, şolar ýaly ýaşyryklar etseňizem, ol siziň arkaňyz çalan nokta gaýtam size ýene şarpyny çalyp otýar. Siz daşar ýurda goýberesi gelen ok. Özbegistan Germaniýa bilen 50.000 adamyny alalaşyk edipdir vatandaşlar. Özbegistan Germaniýa bilen 50.000 adama ýürüýti işe gelmek üçin şertnamalaryň gat gelmeli, işlemeli. Özbegistanyň 50.000 ogly raýaty ýakyn wagtda şu pamoýmy şu 1-nji ýanwardan soň başlaýar. 50.000 ogly adam şu wagtdan ýem şoňa girjek bolup nemetki zat öwrenip berler. Özbekler. Türkmenler sizde de bizde de iştirken sen özüň iş berip oňoraň okmy? Bar gitdi. İspaniýa bilen alalaş gitdiň ýa ýakynda Italiýa gitdiň. Italiýa bilen soramal keniňde Melani. Men ýurdumda 100.000 sanak bir işsiz bar. Şulara bir alalaş edip bolmazmy? Bir iş ýokmy bizinkilere? Men tapsym iqtisadiýat oňoranmak. Ama bokuma ulaşıp görünüp aydan olsan kömek ederdi şolan mara. Ama 300-500 euro, 400 orijinal dokumentli işleteler Türkmenin başka isteyen zadi yok o. Yani kaçak olmasın esasi, nelegal olmasın, sosyal strahowkası olsun, kak palojnu olsun. Korkmancık işlete de ol ya, şonu da şu halkın senden başka zadi filan o. Şonu mu oran o var? Şonu mu oran o var sen o? Gaýtam, o Hytaýlar gelýär, Koreýlar gelýär, olary meniň halkyma 300 dolardan kän pul berme. Meniň halkyma şunça puldan kän pul berme diýip gürleýän aten o. Awa. Şoň üçin mene haýran. Jelladyňyza aşyk bolupsyňyz köpüňiz. Siziň öz jelladyňyz şol kelläňiz goparyp, mazaradyň oturan maşgalaňyzy aýyryp
size ediyet berip oturan jelladyňyza aşyk bolupsyňyz käbirleňiz ki arkadaşymyň jany sag. Cemal Saparowa düşünýän, olaň arkasy bilen köşkally, elitkally, maşinaly, jaýarly pul edinni. Göderi şaýly wada düşünýän. Netijesinde garşylygyny bir ruhun satdy, namysyny satdy, küntü jele wadyny aldy, ýöne zato bir garşylygyny bir aldy. Sen haýdy kelläňe şu taýda maňa arkadaň bolýan ýa-da şu taýda ýazan bolýan. Ma haýsy kelläňe? Men bilýän ýa bir Russiýada ýa bir Türkde sümsün görünsün belki dokumentin hem ýokdur, belki ýerden tursaň öýlenliň gaýgydyrlay. Öýlenliň gaýgydyr, haýsy kelläňe ýene sen ýa bir bolýa gollo da ejen ala birdar. Bar men ýamanlaryň üçin berilýän bolsa malades. Ýene iň bolmanda biziň saýamyzda aş tapýan bolsaňyz olam bolýa. Şolam bir hasap. Size şu 300-500 dolar pul berilýän bolsa da şunu ýazanyňyz üçin bolýa. Ýazyber menem töwen kişi bolaýyn bas ýazyber ýany ýok. Yani ırsalyň tapýan bolsaň bolýa bir zat edip. Ýöne bir gaýrat adyna alýansyň onu mehtdan çykarma halkyň garşysyna görüşüp alýansyň onu ýöne. Olar men tak geljekde siz bir-biriňizi satýaňyza nesip bolsa. Yani şu wagt hökümeti işläp oturan patpolny, agentlige oturanlar, kazyol şahlar, sizler bir-biriňizi özüňiz satýaňyza, bir de hiç siziň ýeriniňizden adam tutmagy gerek gäle. Bir şu hökümet ýykalsa bolýar, siziň özüňiz çykyp aýdýaňyz bir-biriňizi. Haýsy nämedenni. Şoň üçin Allahjan awraýly mertebeňi gorap ýaşamak hemmämize meser etsin. Yani ýaşalyň da ýöne awraýymyzy mertebemizden gorap ýaşalyň. Hudaýa şükür. Mene özüm syýlap çykdym bu ýoly. Özüm syýlamadyk bolsadym, beýdip çykyp ýeplejegmem ýalan bolsady, men näme üçin bu zatlar edeýin ki? Aýtjagmam ýalan bolsady. Odal ýurdun içinde 1000 sanak yalançy bar. Yalan gurlap oturan 1001-nji bolup näme deýin men. Men bir zatda 1-nji bolasym gelýär. Hiç kimiň etmeýän, ýörep bilmeýän ýoluny 1-nji bolasym gelýär. Gorkokluň namartdan ýöre bilmeýän ýoluny men mertlerçe 1-nji bolup ýöräsim gelýär. Ýöne 1001-nji bolup gorkok bir gaýratlaň ýolundan ýöremeýän men näme diýen o taýamyň gadram bolmaýar. Taňa kim atak et Nuri. Netip bolsa o arada da ýürüte video çekjek, düşündürüş videosy. Meniň adresimi bir adam bilýär. Braşol bolup bilýär. Birim ýerden saat 9-da bolmagy. Ýeňalryny okmaýan adamlar. Sen bir ýerden saat 9-da bir ýere gidip barýanlygyny bilsen garaşyp durarsyň, bilmesen garaşyp durmarsyň, dogry-däm 9-da. Birini gözleýän bolsaň, ýerden saat 9-da bir ýere gitýänligiňi bilsen garaşyp durarsyň, şol adamy tutjak bolýan bolsaň. Bilmesen garaşyp durmarsyň. Meniň ýerden saat 9-da ýene ýarym saatdan çykjam bilýän başga biri bar. Men şu hölenýän, men bilemok. Dogry ýalňyş, men bilýän zadymy ortaga goýan, aýdýan, onuň özüňiz karar beriň diýen prosto. Şoň üçin men başga iş saýdy bilemok. Men şu hölenýän, hawa. Ana eteni значит, что şol 100% etdi. Ýöne şu hölenýän. Menim şu hölenýänligim aýdýandyňa boldy всё. Yani bolmanam biler, bolwam biler. Ýöne ondan Afrikadaky piller günäkär däldigini bilýän. Afrikadaky piller günäkär edip bilmejegimi bilýän ýani. Ýöne
Şu görürmü Aydar'ın hükmani suratda. Снизу еще больше ингредиентов. Офигеть просто. Ох, ну, давай, Риска, разберемся. Первая лапша. Первая у нас лапша, да? Awa. Ну, давай. Это у нас сухая лапша рисовая. Это Yeme sevganlar üns vermeň watandaşlar. Ol nämen görkezýär bilýäňizmi? Очень мясо. Sevganlaryň känligi biziň edýän işimiziň efektiniň ullugyna ýatyr. Томленная, да? Edýän işimiziň efekt bolmasa bular götüne köz basylan ýaly wägirip bu taýyp gelip ýazmaýardylar. Watandaşlar. Yani infer göräýin bir edýän işiniň hili pes bolan adamlary kän sevjegim bolýar nälerler. O şu wagt aýraslarym gelen ok. Menkin efirim başından soňuna çenne şu wagt uje näçe sagat boldy? 1 saat 20 minut bolupdyr. 1 saat 20 minut başından bäri o ýaltanman söwüp ýalyp oturanlar işimiň efektiniň ullugyna watandaşlar bu. Aýjan adamyň efekt var. Yani işlemek var. Yani azıcık işlep has bereketli netije almak var. O bilinkem şol. Yani 4-5 ýylyň içinde bulary däl raptoron etdik. Balno etdik bulary. O profesör doktor Nur Muhammed sizin doktoruňyz netip bolsa bejerýän ýoş şowlukma. Siz ilki gaharlanarsyňyz. Son köşüşörsüňiz, şu dogry media diýersiňiz. O bir kanaklat başyňyza geler. Men buluňa töwüp bir näý diýersiňiz. Men şey dip bara, sizi bejerýän netip bolsa. Bejergasyn alýar. Näme diýin başga? Yani uzakdan seans, online bejergi. это не Bundan go bejergi ýok. O. Ne boldy agam bıçaklandyňmy diýe. Hawa. Ay hiçlaýarlar. Bu zatlar bu ýoluň tegigatynda bar. Bu ýoluň tegigatynda bar. Men bu ýoly düşmesem başga bir bilen başga sebäp bilen urşardym. Ýene hökümet günäkär boldy da tapawdy näme. Yani hökümet bilen urşanyň gowmy ýa-da magazinne nowatda durkan nowatdakylar bilen urşanyň gowmy. Seni şuuna salan bilen urşanyň gowa dogry dämi? Bolmasa da ikinji variant hökümet bilen urşmaga gorkýanmy? Hawa, oňa derek aşakdan ýene bir sebäp öğretdiler saňa, şo sen bolly hökümetden gorkýan bolsaň şu ýoldan ýöre diýär. Şu ýoldan ýörep barýakaňam sen ýene bir bilen urşýan. Olaram köplenç näme şol nowat üstüne urşýan. Ey senin öňelliň de men öňellim. Sen soň gelliň. Hawa. Ağız burundan dağlaşıp urşýan. 5 manatsız, çöreksiz goýdy seni. Ya kadiýet bilen urşýan, ya prokuror bilen urşýan. Urşýan her ona bir ýerde urşýan, tapawdy näme? Men kal gönümel petepet urşmak wa, biram aýlanyp dolanyp ýene seni şu prokurorlar bilen yalan manhana ýurdun içinde bargadan hökümet sebäpli, polisiýa sebäpli Jitnikovda padwalla urulup öldürilen adamlaryň sany azmy watandaşlar. Ya biz az aýtdykmy ýa-da Süleyman diýip birini, Muhammed Nur aga diýip birini. Hökümet şeýle de sizi öldürip oturýar, tapawdy näme ondan görüşeniň ogdur da. Ewa. Я бы вам врать не стал, это реально очень вкусно, только Uri näme geçmiş olsun. Ya işte bıçakla taka bolupdy maňa. Eşitdiň dogmaýyn, men efirim görmediňizmi ýa şuna çenni. я тоже только что бамбук съел. Hayat şu videomu görüp gelýäňiz da ona dogry. Çepaýagymdan buğdumdan, çepaýak buğdumdan bıçaklandım. 24 sentýabrda 2 santim giripdir. Yani 2 sanak yerden. Men wara düşünmedim watandaşlar. Men biri prikol tutup gelip hani bir taýyňa şeyden bolýar, hani şeyden bolýar, beýden bolýar. Bıçağı men duyuyorum ok watandaşlar. Men duyuyorum ok. Çepaýagym buğduma. Bir şey ayağımı bir şey hani bir ýygyňdan gelip çümüklersiň ha biriniň aýagyny. Men şoňa zat
Niyem oluyor? İyidime uğurlan biri. Edip. İyidime uğurlan biri. Vay eşin bıçaklayamay deyip diyançam bu yok can götürüp kaçtı yine 2 sekundçuk eğlenen olsa tutyadım ben onu olun. Mene düşünüp yetişem ha neyme olanı. Neyme olanı düşünem o iyiden gelip günlüydüm bunlar tane yani aydınlık 9'du. Hak sen doğunun yani kaç gittiler sonra net politsiyada yatır vatandaşlar şikayet diyorlar ama bir yerde olmalı. Ay onu şu vardı video çekimde koyuyorum ben. Ha Miyadayliçka boşandı ha işte. Awo sen onu korkulmak bilen bolup durully. Awo politsiya gidildi, ardaşka edildi. Bu hatta vatandaşlar no yavrda getiriyor. No sen çağırmen şovun efir açtım. Şovunki açan efirimin adını aydıp bereyin. Şonu men son YouTube'a yükledim. Şon adı vatandaşlar men kanalım görmeli. Vermont tak. Altijd wat er thuis speelt. Macrun. Ontgrendel nu megakorting op geselecteerde producten in de Black Friday sale op ring.com. Biz yendik mi kagay şu? İki kayonki. Tak yardıma şuna vay. Öyle şu biz yendik o diyen var ha. Şovun men efir açtım. Yanlışmasam biz yendik kalp göz açıldı deyip koyun efirinde öyle. Yani şovun bıçaklanan günüm vatandaşlar şovun doğrudan birazcık oturttum. Çünkü ağrı terdi da sonra yürüyte açtım efiri ve hiç kime de aytmalar ettik bir tane adam biliyor ki adam bilen o hiç kime aytmalar ettik son şulada kim görünen olsa şonu öde görülsün görler bir yerden çıkar han görülüp garaşalı kimden çıkkan nereden çıkkan görülü deyip bir şon için şu maksatlı ettik aytmadık hemen halkın bir göz korkmasın hani o bardat olsa sırada çıkıp gıygırıp adamlarım çünkü bizim halkımızdan gıynansak da yani gorka yakın olyanız köpüğünüz ondan sehel bardat olsa gorkuş oturuyanız var sizler bir korkmağın ruhtan düşmeyin deyip koymak uçurat menine kalsın dedim bilin öyle eğinleşseniz yani inanmayanlar var olsa şutaydan men son suratu var nemedaki surat var son men paylaşıp bilen ha vatandaşlar jıntimin yağdayı 1, 2, 3 o birinci numarda gatedel yüzlüy 2 bilen 3 ina birazcık çungurak esasanam şu 2'deki has neme oldu da yani tiktiler da ettiler normal ne sırada medisinski nemeden geçirdiler yönü yani şu jıntimin yağdayı görüşürüz yani. Hava yani yok.
Onun için gorkçu adamımız yok vatandaşlar. Yani sizden bilin işte ansat alınan ok erkinlik. Fedaratlığı ansat alınan ok yani. Birinci kapıdan iyidin aylanıp kaçacak bolsaň, tehel powerot gördüň, iyidine powerot berjek bolsaň, alyp bilen o adamlar onu. Onu alyp bolan ok. Güýnen tagam çeýle. Şoň üçin bir azajyk görüş alyp barmaly adamlar gorkmalylar. Biz daja siz gorkmaň diýip aýtmadyk. Ödeginleşmemiz bilýär, bilýär ýadyr. Sinen 2 ay geç gitdi görüşüňiz ýaly efirler bir kimsiz dowam etdi. Şu waka bolun efir açdym daja men akşam ýöne tema gurulamedim. Muňa da götler işdi. Ulan niýeti belkem halky gorkutmak, türkülmek, şu işe etmek bilen. Menem onu olan oýunyna getirmedim de öýde içime tindirdim. Ýa-wa. Näme kaýtan aýdanda näme ütgeýän zat bar ki yani sonuçta adamlar ýöwrenen ýa. Hawa sag bolun, geçdi bolsun Allahajan. Ýöne mendenem bir azajyk hani özümem ýalňyşlyk gören ýerlem bar, hani ekranyny açyp oturan ýerlemden ýyzymy, ýadymy tapyp bilýänliklerini men nemetdim bir azajyk unutdum. Sözüne de bir kadama men ananyp gapymy açdym. Ya düýne çenli gapymy hiç kime açmasam normal hemmelat gidip bar ya. Men oňam suratyny paýlaşjak nähip bolsa. No. Koy bilsin ödeyden zadyny. Şu wada çenni, şuna çenni. Bir samsy kasaplap bilirsiňiz ýöne. Sizin tutjak kuşuňyzy ütübidim men. Sizleriň adiýenizi aşgalanyňyzy görýäs. Prosto meniň özüm biraz kan mümkinçilik berdim. Han näme diýen bolsalar görürler diýip diýýärdi. Sizem şonu görkezdiňiz. Öňe ýüzleňiz surat paýlaşjak ýani. Ýeräkseňiz şoňa gidin. O predator haýnlary tugoy türkmen halkam tanasyn. O kaçakly haýty ýurduň adamy, ey ol bar. Ol Siriýal amr adamyň diýär, tutulan naýomny o. Ol näme däl? Türkmen emeňdan o. O. Türkmen emeňdan ok. Men ýa görkezdim ha. Paýlaşjak watandaşlar şoň ýörüte suratyny paýlaşjak, atlaryny bilýän adam paýlaşjak. O. Ol skareço ol öz adam o däl bolmaly. Ýöne o arada yürüt aýratyn gepleşip geçecek. Oňa garaşy beriň. Zakazno etjek bolup durlar. Hawa, şonu ýalbyrda watandaşlar. Ne eşitmediňizmi? Men näçe efirlerde aýtdym bu zatlary bir kedegeme o bıçakla atak etdiňiz, zat etdiňiz diýdim. Eşitmädiňiz o köpüňiz diýme onu. Bolýa. Anonda janyňyz sag bolsun watandaşlar. Yani gorkmak ýok. Kimimiz şeýdip özümüzi pida edýäs, kimimiz türmäge girýäs, kimimiz başga türlü ýöne. Iň soňunda şol döwletler, watandaşlar demokratiýa etýäşeýdip. Gülle besýän, pajarla besýän döwür etýäşeýdip. Şonu etmeýän döwletlerim tümlükde gedýändir. Üstünden diňe YouTuberlar video çekýär, Türkmenistanly billilerini bularam barda watandaşlar. Samый закрытый страна Türkmenistan, zat işte Türkmenistanyň suratyny goýan ol nejeň prasmotr uçup gidýär YouTuberlara men diňe şonu edýär. Я зашёл в Северный Корею diýär, onuň prasmotr uçup gidýär. Bilýär çünki YouTuberlaram olara rating gerek. Türkmenistan ýaly ýurtlarym ýapykdyr. Girwen bilen oklar gir bilseler daýyn bay. Bunu alyp internetde goýsa prasmotrlar uçýar. YouTuberlar, blogerler begenik gidýär Türkmenistana. Näme üçin? Çünki Türkmenistanyň ýapykdygyny bilmeýän ýok. Açyk ýurdetden şu Türkmenistan barada video çekýän blogerim tapmaýan o men size aýdym.
Ey bir Allah'can himmeladın balans için ne diyenler. Bu taraftan diktatör basya bolin, bu taraftan küçücük bloggerlar zatlar. Olurum ad düşe edibem söm kediyalar. Ad düşe edibem programma yasayalardan YouTube'a koyalar. Yönü ervet tarafı bizim yurdumuz da bizim yurdumuz ervet tanal ya. Menem şu yurdum vatandaş olup tanal ya. Onun başka adamlarım şu yurdum çumo grajdanini sen diyecek belki. Çumo olongsan şey dip kösönüp börsün da ağlı bir olup kurtoylunuz mertliğiniz ol kösönüz götüre dip bolyara bulong dip. Olur belki sıylamaz. Sıylamayarım da adamlar yani hakikaten mertler görüşür o. Mertler görüşür. Gorkoklarım gaçça vatandaşa. Bu hakikat yani. Bu iki hoşmak iki dendir dört. Mertlere görüşür. Gorkoklarım gaçça. Böyle bir şey başka düşünür şey yok yani. Onun sen gaççan adam hükmünde vuruyorlar seni. Rusya gitsenem, Türkiye gitsenem, Amerika gitsenem. O sen ne etdiğin şuna karşı değilen sen men hiç tat edem ok deysen bollu sen namart gözünde şon. Yalanam bolsa aydık görəyin. Bir dostun bar bolsa, özüňizem Amerikada bol, Ýewropada bol. Sen şoňa aýt, biziň ýurdumyz şular ýalak ýurtdy. Indi menem şoňa hiç tat edem okdy. Şoňa garşy diýip hiç görüşem okdy. Sen özüňde men mert adam bolýanmy ýa namartmy diýip sorak göräý, ho bolmasa, düşünmeýän bolsaňlar. Men görüşýän zat o diýsen, sen mert adam diýer. Ay ýok, men hiç adam edem okşuýun şu zatlara garşy diýsen, sen onu namart bolýan diýer. Nan men olsaň dostun bardyr, işdeşiň bardyr. Bilýänçere sorak gör, işläp ýören ýerinde, ýaşap ýören ýerinde. Men biziň ýurdumyz şular ýaly bir giden gadagançylyklar bar we men şo ýurt üçin hiç sad edem ok. Taşladım şo ýurt üçin. Görüşem ogum bar, görüşýänler bar, türmäge girýänler bar, uruşýanlar bar, bıçaklanýanlar bar. Mertlerçe yurdun içinden görülýänler bar. Ýöne men hiç sad edem ok diýin, size aýdyp berer. Şol dostuňuz. Sen mert bolýanmy ýa namart bolýanmy şonu bir biläýil ki. Mert bolsaň ýurtda görüşdä diýär. Ay menim siz ýal gorkokkan bolansoň onu gorkoklar üçin görüşesim gelenok bar. Näetde jogap kep berdimi? Siz ýal gorkoklar üçin görüşesim gelenok. Men mertler üçin görüşesim gelýär. Mert adamlar üçin. Mertleň baýeryna goşun döreýär. Gorkoklaryň baýeryna goşun döreýär. Gorkoklardan düzülen goşun diýip eşden näsin tarihte? Ýöne mertlerden düzülen goşun diýip eşden soň. Ne gorkoklardan düzülen goşun bolmaýar hiç çaçan. Diňe mertlerden düzülýär. Günen sagam men bir giden mert ýaranlam ýitirdim. Siz şolar üçin hem hiç sad etmediňiz. Ana Alişer, Abdullah, aktivistler, Murat Düşemow. Now ucuz 6 Düşemow miňnejek bok bolýar diýär. Habarym ýok, näme bolup ber şu 2 gün wara. Habar alamok ýöne. Siziň üçin görüşýän adamlara siz eýe çykyp bilen ýok, siz şo derece pesa gaçypsyňyz. Men näçe sizi yani içinde bir alyjyk sylaýan, hormatlaýan adamlar aýdyp berýän ony. Yani syylamaýan haterlarym takip etmemeni, siktir git efirimden hem çık git, takip etme, like basma, siktir git bırak bilen. Meni halan okmy, siktir git. Meni ýigrenýärmi? Men şulatlar etmem istan okmy, siktir git görme. Ýalwaryp geldi, ýanam ýok şu efire. Halan ok dämi? Bar blog ette çıkta git görmedi. Men sen bilen işmem ýok. Öz balotkanda geziber Türkmenistan'da. Asefani şutayda vara. Bütünü vara silikonowy Pampers stakan bir giz vara. Özün reklam edýär vatandaşlar. Bar sen silikonu bilen bolsan ho. Silikonowy dodo bilen silikonowy durmuşyň bilen bol. Sana galmandyray meniň mertligimi nemetmek.
Allah sizin göwnüňizden turbilmändir o. Allah size bir doğuluşdan beden beripdir o size. Allah sizin göwnüňizden turbilmändir. Siz oňa silikon goýup o taýyňyzy, bu taýyňyzy. Men näde sen göwnüňden turaýnaý? Allah. Men näde sen göwnüňden turaýnaý? Allah sen göwnüňden turbilmändir ha. Allah'ın beren tibigi bedenni özüňizçe yasaştırıp, çişiriştirip. O senin durmuşsun. Bolya, men işim yok. Yana maňa degseň menem degerin şeydi. Nuraga terkeçilen jaýyny maşyny alypdyrlar, özleri efire çykýar gördüňizmi? Ha. Awa. Ayhan arkadağımız Gülýalak diýeni ýala getdiler lay bolşlaryny da arkadaglar gowy demişmi asyl? Arkada zontik bolly watandaşlar. Arkada zontik. Arkadadan gelip biljek, asmandan ýagyp biljek boklary saklama üçin zontik gerek. Arkadan gelip biljek boklary sogorama üçin zontik ady arkada. Nisip bolsa Türkmenistanda bara zontik ýasamaly. Oňa adyny arkada brand goýmaly watandaşlar. Yaman gowy geçýär şonu men taň aýdaýyn. Telekeçiler. Belki şeýtseňiz bara, ýitiren ýitgileňizden bara öwüzünde olarsyňyz. Men size aýdaýyn. Awa. Bar hesap engelläýände şuýny. Sen görmesen men hesap nimem. Efirim görmesen janly ol. Bar. Men ayalymyň ýüzüni gördüňmi, tak götüni görür ýaly. Asefani. Özüňkini oňar, özüň käser et. Ya, arkada zontik vatandaşlar, arkadaňky zontik hakykatdan. Şondan gelip biläjek belaweterlere, zatlar gelmedi ýaly. Arkadamyzyň jan sag bolsun, görjegi bolsun. O Gülýany ordumuz bar. Yöne, yöne bilýäňiz türkmen dilinde yöne emma yönen iýneme öňünden weliniň hem iýninden otur goýulýar. Emma arkada şäheriniň häkimi Plani we Mamedowa welin meni şeýtdi. Yöne welin şeýtdi diýip iýnini oňarmaly. Yani arkadamyň janta bolsun ömrü boýuny diýişdirýän emma yöne otur, emma yöne ondan aýdýan. Düşündiňiz? Täbi öňündäki şu aýtjak bolýan adamlaryň seni basmak üçin sen näme prezidentimiň garşysyna öýdýäňizmi? Sen näme arkadamyza garşy şeýit basýar ol seni. Şeýit basmady ýaly. Arkadamyň janda bolsun, ömrü bolsun, plan bolsun, pyspadan bolsun, plan pyspadan okayan, tapyan bir yerden tekst. ChatGPT aýtsaňam gowy ýazyp berýär. Okayan juda oňarmasaň, okayandan onuň emma ýöne welin otur. Marjagariň şäher gaýyň başlygy Juma meni şeýtdi, meni beýtdi. Ýa-da prokuror şeýtdi, ýa kady şeýtdi. Ýa plany beýtdi, ýa ol eýtdi. Organ işgärleri düýne çenni arkadan kylyn götürüp halky kösäp beren günüňiz bu tordy. Siz ýa konkretni halkyň tarapyna geçersiňiz. Ýa-da konkretni aňaryk geçersiňiz. Aňaryk geçen günüňizde karşınızda biz ýaly adamlar görürsüňiz. Geçmeseňiz hem görürsüňiz. Çünkü size awurlyk edip halkyň hakkyny ýyp, onuň biri aýtmasa bolmaz. Çürükleň çöllek videosumy ay oňa görüp dälremek ýok bolaýmasa. Marly näme diýen bolup, näme marlar göwnüň etmeýän olsa gazymyzam alma da çort, newtimizam alma, gazymyzam alma, baýlygymyzam alma. Koy maryň puly, maryň baýlygy marda galsyn. Dogry däme vatandaşlar? Pulunu gedek gelse maryň pulunu alýan.
baylygyny, nevtini ortada tatyp dollaryny alýan. Balkanynkini alýan, lewawunkini alýan. O dermeläge dek gelende bolun zat ýok, halkynda zat ýok, tilanşygam ýok, hormatam ýok. Almanno mara unuňyz ýetmeýän bolsa, maryny halamaýan bolsaňyz. Degme maryň baylygyna da özüňiň nädip görýän bolsaň şeýdip gör, paýtagt. Olar ýalak şolar ýa çürükler gollaýanam bar bolsa diýenler ýokdur ýöne bir halkymyzyň içinde, bizim halkymyz düşünjesi össä watandaşlar. Bolýa, hanandy şahryňyz sag bolsun watandaşlar. Çalykda görşeliň. Efirden okmagam diýip ýöne ýazýarlar menem mara. Efir açyp biljegmen bilem okdum, açdym bolyn, müňe de ýeten okdy bolmasa, seresem efir açyp bolýan eken. Ýa. Çöldäkiden maksat şu, saçyň hawary ýokmu ka diýe. Düşünmedim ay işte. Ha, somsa çiň hawary ýokmu ka. Ejesin somsa çalşanyň bir näme o mara. Ejesin somsa çalşdy ha. Onda näme bar şans. Oran watandaşlar. Halkda görşeliň, özüňize goja serdiň. Allah dinç versin size. Hayırlı hep de soňlar. Zarman adamlar 6-njy gün bazar gün dinç alýandyr bu arada. Ona maýdaýyn. Eger 6-njy bazar günüm işleýän bolsaňyz we ýene de dymýan bolsaňyz, hiç sat etmeýän bolsaňyz, onda size Allah sabır versin, Allah mertlik versin. Sağlıkta görüşelim. Sağ olun.